Türkmen mediýasy 15-nji ýylyny Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Aşgabatyň alkymynda ýerleşýän Gurtly kölüniň kenaryna gurulan diýinjalyş toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşanlygyny, bu ýeriň tas 60 ýyllap ulanylan adynyň üýtgözilip Altyn köl bolanlygyny habar berdi. TDH bu diýinjalyş zoologynyň giýrelgeleriniň polisiýa gözegçiligine goraljakdygyny we oňa diňe saglyk ýagdaýy barada kepilnamany görkezlen adamlaryň giýrip biljekdigini aýdýar. 1962-nji ýylda Amderyanyň suwy Garawun kanaly arkaly paýtagta gelenine döredilen suw howdanynyň kenary ýaşulaş hybatlylaryň gürrüň bermeklerine görä 2 ýyllarda tomsuny köp adamly bolardy. Habarly adamlaryň aýtmaklaryna görä, köýlüň suwunyň aşa kapalynmagy we portamagy onuň 1992-nji we 93-nji ýyllarda suwa düşmäge gelýänler üçin ýapylmagyny alyp geldi. Soňra bu ýer arastaçylyk, gödegçilik işleriniň beredilmegi, awtobus gatnawlarynyň kesilmegi bilen suwa düşmegiň gadagan edilendigine garamazdan öz uly bolan adamlaryň barýan ýaban plyazyna aýlandy. Türkmenistanyň prezidenti bu diýinjalyş ýerini düýpli awatlamary baryp 2009-njy ýylyň noýabryna şol wagtky vice-premier Muratgelli Akmehmedow buýrupdy. Adatlyk 2014-nji ýylda şol buýrukdan 3 ýyl soň hiç bir üýtgeçligiň bolmanyny habar berdi. Kölüň kenarlarynyň düýpli awatlanmagy we bu ýerde gurulan deskalaryň açylyş dawarasy Kadar deňdiniň kenarlarynaky diýinjalyş mümkinçilikleriniň koronawirus aladalary sebäpli gadagan edilen wagtyna gawat geldi. Türkmenistan ýurtda bu kesele ýolganlaryň bardygyny resmi taýdan tasdiklemeýän hem bolsa ýurt içinden resmi däl. Ýöne täze koronawirusyň alamatlaryny görkezýän näsaglaryň köpelýän hakynda gelýän maglumatlaryň ýyzydylmaýar. Belki de täze eskalaryň şu hili aladaly wagtda açylmagyny delillendirmek üçin diýinjalyş toplumynyň dawarasynda Saglyk ministri Nurmuhammed Amannepesov hem çykyş etdi. Kölüň ekologiýa ýagdaýy we onuň suwunyň arastalyk derejesi ýokary görkezlere eýdir hemde keskitlenen kada gawat gelýär diýip ministr gurçuklary bilen at gazanan kölüň suwunyň nähil tämirlenenligini anyklaşdyrmakdan saklandy. Şonuň bilen bir wagtda kölüň kenaryna diýinjalmak isleýänler saglyk gözegçiliginden geçip 14 günläp güýjüni saklayan saglyk guwanamasyny almaly bolarlar. Bundan başga ministr diýinjalyş zoologynyň ähli çägini diýansyzlaşdyryş işleriniň geçirilendigini, bu işin ýergiderli dowam ettiriljekdigini hem sözüne goşdy. Anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgär Altyn köýlüň adamlar, hususan ol ýerde diýinjaljakdygy aýdylýan çağalar üçin näme derejede howpsuz boljagy barada beren soramada ol köýle giren adam soň saglyk ýagdaýy hakynda guwanama almaly bolar. Ýogsa onuň ýokunç kesile ýolugyp kyn ýagdaýa düşmegi mümkin diýip jogap berdi. Onuň pikirçe akmanlaryň suwuň kenaryna eýle ägirdil deskalaryň gurulmagy, hususan bu ideýany Ulalky saglyk ministriniň gollamagy gaty geň bolup görünýär.